Men saňa ynandym hal-u syrymny. Göwnüni nur basan gerçekdir diýip. Güýz gussasy tutanynda serimni nämälim alysdan geljekdir diýip. Sen agaryp gelýän ala daňdanym, men bir göç, göçmäge nesibi çeken. Ýyllar ýaglyk deý başa daňýaryn, ýöne olar kem-kem agralýar eken. Ýok diýmerin, ýyllar göwnüm galdyrdy. Biz ýöne kän mahal bilmedik görşüp. Näme üçindir damagymy doldurdy, solan ýapraklaryň sowrulyp ýörşi. Üşän ýeller gapymyza direne, maral sürüsi ýaly yza gitdiler. Bizi hemra diýip birek-birege, ahyr ulus iller güman etdiler. Akarlar towlanyp, durlanyp owaz. Ýazyň ysy urar gider tenlere. Hanalar çekiler, telwaslar sowar, uçan guşum aýdym bilen gelmese. Men saňa ynandym gyzgyn demimi. Howasy arassa gerçekdir diýip. Bir ýerlerde serip galsam elimi. Özgelerden ilki geljekdir diýip.